Medeniýetimiziň, sungatymyzyň hak howandary Gahryman Arkadagymyz halkymyzyň medeni mirasy bolan halk aýdymlarymyzy, halypalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň asyl nusgasyny ýitirmezlik hem-de geljekki nesile asyl durky bilen ýetirmek maksady bilen halypa-şägirtlige giň gerim açdy. Biz hem şondan ugur alyp, türkmen estradasynda ägirt goşant goşan Öwezgeldi Tekäýewiň, Atabaý Çarygulyýewiň aýdymlaryny ýerine ýetirýän ýaş zehinlerimiziň zehinlerini taplamak maksady bilen internet arkaly Sungata sarpa atly gepleşigi size hödürleýär. Islendik ýaşdaky zehinleri gatnaşmaga çagyrýar. Bu gepleşikde halypalar tarapyndan beriljek maslahatlar bilen siziň zehiniňizi artdyrmaga mümkinçilik bolar diýip ynam edýäris.